Gadyr gijede-de okulýan zat Estagfirullah kän aýtmak, iki rekaat, iki rekaat nefil namaz okymak, bir Alham, bir Kulhuwalla, bir Alham, üç Kulhuwalla, ýa ezafarak okyjak bolsaň okybermeli. Dogasy-da aňsatjak, Hudaýa, Sen bir geçirimli Hudaý, meň günämi geç. Hudaýa, Sen bir geçirimli Hudaý, geçmäni gowy görýäň, meň-de günämi geç. Gadyr gijäň-de dogasy be. Namaz okajak bolsaňyz, ertin iki rekat sünneti ýaly, ertin iki rekat parzy ýanak, iki rekat, iki rekat, iki rekat okabermeli. Indi okadym, boldy indi diýeňizde iki, dört, alty, sekiz näçe okysaňyz, Estagfirullah, Estagfirullah 70 gaýtar ýa 100 gaýtar aýtsaňyz, Ham ulakan okymaly dogasy-da, Hudaýa, Sen geçirimli, Sen mähriban Hudaý, geçirilmegi gowy görýäň, Hudaýa meň günämi geçeweri.